85-nji jelese Tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sure Al İmrandan ikinji jelese gelip ýetdik. Mulla Tebarek we Taala Rabbimiz inçeme Kur'anda suralary Huruf-y mukattaat bilen başlapdyr. Elif, Lam, Mim, Ýasin, Kaf, Ha, Ýa, Aýn, Sad, Taha. Bulardan mana näme? Tefsirine gelýär, Allahu we Rasuluhu a'lamu bi muradihi. Allah Taala bilen pygamber gawy diýär, şunda mana näme barlygyny diýär. Emma şul huruf mukattaatdan has bir zat ýüze çykygly. Ylym ýüzünden. O ne yaparım? Ki Kur'any kompýutere berýärler. Has bir bername bilen. Osam Kur'anda näçe tane elif bar? Elif, lam, mim da. Näçe tane lam bar? Näçe tane mim bar? Yasin näçe tane ye bar? Sin näçe tane se bar? Kaf, kaf bar. Şular palançymyň, palançymyň, palançymyň sany çykýar. Ozam şony taksim etýärler. Näme? 19-a. Bagş pezir bolýar. Iki tane 19-yň näçe bolýar? 38. 38 iki bölseň näçe bolýar? 2 bolýar da. Nege taksim pezir diýerler şo. Hamana. Falança müň däne şu forum zatlary, huruflary şi 19-a taksim et diýerler. Onsoň şu bagş pezir bolýar. Kem-kän gelmeýär. On dokuzyň gürrüň nirden tapylypdyr? Onda Bismillahirrahmanirrahimiň harflaryny sanaňda 19 çykýar diýýär. Ozam Kur'anda galiben sure-i Maarişde Allah tebarek we taala cehennemiň sakçylary tis'ate aşar diýýär. 19 däne diýýär. Görüň şu 19-yň üstüne. Evvelin sure ki Peygamber aleyhisselam'a inipdir. O da 19 ayet. Haýsy sura? Sure Ikra bismi rabbikellezi halak. Görüň şu 19-yň üstüne. Bismillahirrahmanirrahim 19 harf. Cehennemiň sakçylarynyň sany ki başlyklary bolsun 19 däne. We Ikra da näçe? 19 ayet. Otam şu gelýänli Kur'any näçe näçe müň elif bar, näçe lam bar, hemmesini taksim etýärler 19-a dogry bagyş pezir bolýar. Ne kem çykýar, ne kän çykýar diýýär. Indi geň galmaly ýer nire? Geň galmaly ýer şi we ma ente aleyhim bi musaytir gelýär Kur'anda. Şi bi musaytiriň depejiginde sin ýazgyldyr. Halyk öz sat bilen ýazgyldy. Olam şo zamanda sahabalar gelipdirler ýa Resulallah, şon arap haty-da, ola öz hatlaryny bilýärler, eý şu wagt bizi hahar, habahar ýazýas, hahar okaýas ýöne. Ola-da şu öz hatlaryny tanyýarlar, ýa Resulallah diýipdirler, şu sen bi musaýtyr sat bilen ýaz diýýäň, şu sin bilen ýazylmaşy diýipdirler. Onda Jebraýyl aleyhisselam şeý diýip aýtýar, siz sat bilen ýazyň diýipdir diýýär-de. Eger şol gün Şu sat bilen ýazmadyk bolsa, elif, lam, mim, sat bar-da bu ýerde. Ýa sadece sure sat bar. Şol näme bolýar? Bagyşpezir çykmaýar. Oňam şu gürrüňde näme belli bolýar ki, Kuranyň hiç bir harfynyň üýtgemedigi belli bolýar. Düşündirip bildimmi? Şu ýani Kuranyň başdan aýak harflary eger entejik şu harfy üýtgän bolsa, Birje däne elif kemelen bolsa, birje däne lam kemelen bolsa, birje däne kaf kemelen bolsa, şol on dokuzyň malahym sany jur gelmäni şu suratynda bir barmak goýamany ýer tapyljakmyş bilýän. Şu taýdan şu-da bir ýani bir akyldan göňde bir zat-da. Bir boljak zat däl ýani oturyp muny adamzat düzsün. Aslan bir hiç de boljak zat däl. O da näce kitap eken Peygamber Huda saňa inipdi o. Sahabalar muny umumy ýat tutýarlar. Ýazýarlar, ýaňky düýäň hamyny ýazýarlar. Bilmeýän hurmaň şahyny, ýaňky ýapragyny ýazýarlar. Ýene bir zady ýazýarlar. Bölek-bölek. Peygamberimiz dünýeden gidipdir. Şu kitap jüdägäne Kuran kitap bolup düzelmäpdir. Sahabalaryň gursagynda belli-belli ýerde ýazgyly bar. Ta ki Pygamber Aleyhisselam dünýeden gidenden soňra Hazreti Sıddyk radıyallahu anh halife bolanda şo taýda bir 70-den de eýräk kary Kurany hafyzla şehit bolýarlar. Şonda Hazreti Ömer radıyallahu anh da maslahat berip şeýle şeýle bir öwde ýene jeň boljak. Ýene hafyzla şehit bolsa, Kuran ýatýar şehit bolsa, bir hem ýeri ýazgylar kibi ýok. Näme etsek kamyny, ona şony ýazyp bir kitap edeýin diýýär. Sydyk radiyallahu anhu öwçek inkar edipdir, soňram oýlanşýarlar, maslahata gelýärler, şony kitap edip ýazýarlar. O şu form bir Kuranda bir azamat bar ýani. Şu form. O zaman indi e, sözüň ýüzüni. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah şol zat ki La ilahe illa hu, şondan başga laýygy ybadat ýok. La ilahe illa hu, şondan başga laýygy itaat ýok. La ilahe illa hu, şondan başga laýygy muhabbet ýok. El Hayy Allah ýeke diri, El Kayyum älem jahan saklap duran. Allah Teala ştady özüni märifi edip dur. Şo zat ýeke şondan başga ma'bud ýok. Hamana öze şu wagt meň öýüm diýeňde sen, meň öýümde meň sözüm ýörimeli diýeňde, meň aýdanym bolmaly diýeň. Näne diýe meň aýdanym bolmaly diýe. Şon öze näne meň aýdanym bolmaly diýe, däde meň aýdanym bolmaly diýe. Şo däde şu öýüň eýesi. Şu öýüň ýer içerini getirýän, miner düşerini berýän, şu öýüň Tamam zatlar şoň elinde şu taýdan hökümeti baberja näme etýär meň diýenim bolmaly diýýär-de. Ýa hamana karhanalar bolýar, fabrikalar. O aňyrsy bärsi gidip bäse 4-5 gektar karhanalar bar. Başlygy bar. Başlyk şony dikipdir. Başlyk şony ekläpdir, suwlapdyr, hakga düzüpdir, adamlar getiripdir. Näme diýýär? Meň aýdanym ýörimeli şda diýýär-de. Şo şo dikipdir dagny. Şo şoňa başlyk bolupdyr. Şoň gudraty ýetýär. Mal taýdan şo tasyny edara etmeklige. Bir zat harap bolanda şoň harjyny bermeklige. Haýsy bir adamyň eli bir zady jontulanda şoň diýetini bermeklige. Haýsy bir adam gazga bolýanda şoňa bermeklige. Bir adam bir karhana men eýesi diýip otursa. Emma ne aýlyk berýär, ne günlük berýär, ne bulaň ýeri çerwen işi bar. Ne? Hiç tapan işi ýok. Ne gazga bolan işi bar. Şoňa başlyk diýip bolarmy? Hiç kim oň başlyklygyna kabul edip bermez. We hiç kim şo zada işläp durup da bermez ýani. Ene-ata da şeýle. Nagat belli-belli adamlar bar, ene-atasyna döwük kesip ýörler. Näme diýip? Atasy atalyk edenak. Öz haý-höwesiniň ýüzünde halky gözleýär, oglan şoň gözleýär. Şeýle atalarda bolýar nagadarlar. Ata atalygyny etmese, oglan uşak diýen etmeýär. Patyşa inälekem patyşalar bar. Patyşa patyşa bolup patyşalygyny etmese, millet şoňa sögermi ýa sögmezmi? Lanat edermi ýa etmermi? Ýamanlarmy ýa ýamanlamarmy? Patyşa patyşalygyny etse näporm bolar, etmese näporm bolar? Amma Allah tebarek we taala da şu Kuranda özüni märefi etýär. O näme diýýär yzyndan? La ilaha illa ene diýipdir. Sure Tahada gelýär, menden başga laýyk ibadat ýok. Oşa özüni tanıtýar Kuranda. Allah Taala özüni tanıdan soňra näme diýýär? Menden başga laýyk ibadat ýok diýýär. Allahu la ilaha. Allah kim? Allahu ahad. Şu zat ki yegana, taýy ýok şoň. Allahu samat, hiç kime muhtaç däl. Kök edip durda ýene oturanda sufraň başynda bila tesbih gürlemek däl ki, Hudaý Taala men samat, hiç kime ehtiýajym ýok diýipdir. Allah ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklamaklykda, ýagyn ýagdyrmaklykda, gijäni getirmeklikde, gündizi getirmeklikde, ýerleri gögertmeklikde. Kalplary gurdurmaklykda, peşew dähletimizi saýlamaklykda, ganlarymyzy wujudymyza aýlamaklygynda, oglan-uşaklary, oglanjyklary eneniň göwresinde surat bermekliginde, hele erkekligini eneniň göwresinde belli etmekliginde, gidiber-de, asmanda ýyldyzlary saklamaklykda, aýy kiçeltmekliginde, ulaltmagynda, Günüň nuruny tökenmän şurunda berip durmaklygynda, he? Şularyň haýsy birinde şo kömek alypdyr? Kimden kömek alypdyr? Hemme zat şol edipdi. Şoňa delil näme? Samat şo. Hemme şoňa muhtaç, hiç kim şoňa muhtaç däl. Allahu samat. Ne yaparım kaşo Allah Teala özü märif etýär. Lem yelid. Men hiç zady dogramak diýipdir. We lem yulad. Hiç zatdan da dogrulamak diýdigi. Aýala sen näce zat kanuna? Bize bir zatdan bolluk. Her nämeni bir bejerýäni bar. Ýa-da sen näce zadanda we lem yekun lehu kufu. Manent hem tam ýok diýýär Hudaý Taala. Hiç kim men ýalak bolup başarmaýar. Leýse kemislihi şeý. Hiç kim şol zat ýalak däl. We huves semiul basir men şenewa we bina diýýär. Ýa-da sen näce göz bilen görüp bolýarmy? La tudrikul absar. Gözler bilen Allah Taala meni görüp bolmaýar. Ve huve yudrikul absar. Emma men gözler görýän diýýär. Ýa Allah sen nirede onda? Fe eýnema tuwallu fethemme wejhullah. Nirek dolansaň men bar diýipdir. Sagyňda, soluňda, öňüňde, ardyňda diýen gürrüň ýok. Nirek dolansaň Allah Taala men bar diýýär. Ma yekunu min najwa thalathatin Üç bolup gulak goşa kepleşýän nädersiňiz? Illa huve meger Allah Taala rabi'uhum dördünjiňiz diýýär. Ve la hamsatin bäş bolup gulak goşa kepleşýän nädersiňiz? Illa huve meger şo Zaty Mukaddes sadisuhum altynjyňyz diýýär. Ve la adna min zalik ondan az ve la ekser ondan kän. Ve huve ma'ahum eýnema kanu şo Allah şolar bilen her ýerde bolsaňyz şeýle bir zaty bar Allah Celle Celaluhu ady ki hiç kime meňzeş de men hemme ýerde diýmeklik bir Hudaý Taala mekana muhtaç däl da Allah Taala bidune mekan hemme ýerde bar. Şu gudratly Hudaýa ynanmaklyk şu zaty ki huwel awwal Allah Taala men awwaldan bardym diýýär da. Awwal ki ibtidasy ýok. Gadimun bila bidaýa. O awwal, awwal ki aňyrsy ýok. Huwel awwal, awwaldan men bardym. Wal ahiru, ahyra çenli men boljak diýýär. Wal zahiru, Allah Taala men gudratym görnüp dur diýýär da. We huwallahu fis semawati wal ard. Şu asman ýerde hemişe edip duran Hudaý Taala. Allahullazi Allah ol zaty ki yursilur riyah ýelleri ösdürýär. Oňa ýel ösdürýän abtadan. O aşaň derýaň ýelini görşüň bolýarmy? Ýel görünenak, ösdürýän de görünenak. Yursilur riyah ýelleri ösdürýän. Fetutiru sahaba bulutlar göze etek gaçýar, göňe gitýär. Bulutlar göňe etek etýän şol. Fetutiru sahaba feyebsutuhu fis-semai keyfe yeşa. Bulutlar asmanda forum-forum bolýandyr. Kim etýär? Allah Taalaň işi şo. Ve yec'aluhu kisefa. Bulutlar üstüne goýýan men diýe. Feteral wadka sen görýärsiň ardan ýagyn ýagýar. Ýagyn ýagdyrýan görnenak, ýagynyň özi görünýär. Kim şol? Allah Celle Celaluhu şo. Şu şeýle bir zat şu. Lem yelit we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Huwal awwal awwaldan barmyşdyk, wal ahyr ahyra çenli boljak, wal zahir gudraty hemme ýerde görnüp dur. Wal batyn ýöne özi göze görnenak ýa. Şu Allah Taalaga ynam, ýagyn etmeklik. Şu zaty ki awwaldan barmyşdyk, ahyra çenli boljak, akyldan, fikirden, gümenden göňde ol. Kuranda gelýär, "Ve la yuhituna bihi ilma" diýär. Ylmyňyz, bilmiňiz men Allah Tagalaň näformlygyna çatmaz diýýär. Näçe pikir etseň edaga sen. Hudaý Tagalany bu dünýede görüp bolmaýar, hiç wagt hiç zamanda hakykatyny derk edip bolmaýar. Belki şoň gudratyna pikir edeňde, gudratyna pikir edeňde sen aňňalyk galýaň. Nagat ylmy bar şoň. Nagadar ylmy bar şoň. Şu wagt hesap et, million million zenanlaryň göwresinde oglanjyk bar. O ýumurtgalar dursun indi. O şänikler eke ýeriň aşagyna gömülýär. Däneler eke ýeriň aşagyna gömülýär. O miweler eke baglardan sallanyp dur. Ösüp barýar, ösüp barýar. Ençeme million-million çagajyklar enäň gewresinde dogrulanyp dur. Şoň hemmesine nezaraty bar. Ve huvellezî yusawwirukum fil arham şu Allah zaty eke size surat berýär eneleňiziň gewresinde. Şoň nagat ylmy göňde bolmaly. Şu hemmesini görüp dur, nezaret edip dur. Ha, dyrnaklaryny çykaryp dur, gulaklaryny çykaryp dur, dişleriniň aňyrsynda çykmaly ýerini dogrulap dur, kalplaryny dogrulap dur, muýrekli damarlar, million-million damarlar bar, olary dogrulap dur. Şeýle bir şoň ylmy göňde ki hiç kim şoňa taý däl, bilýäňmi? Onça taýdan bir şu atamana nälekem laptop bejeripdir-de, her kim bir zady bejerende iminiň aýyby bolmasa ýagşy diýýär-de, bilýäňmi? Bir peç bejerýär, bir mundan irad alamasa ýagşy diýýär. Maşyn bejerýär, indi munda bir zat bejer bolmasa ýagşy diýýär. Her kim bir zat bejerende aňyrdan gorkusy bar. Şuň bir ýerinde emmasy çykamasa ýagşy. Şo indiki gezek bejerer, onda parhyrak bejerýär özi. Şeýdemi? Bir bir şo bejerýär, indiki onda parhyrak. Öwüt diýýär-de. Emma Allah Taala şo ýaradanda ma tara fi halqir rahmani min tafawut diýipdir. Rahmanyň ýaratmaklygynda hiç bir kemlik, källik görmersiň diýýär. Ma tara fi halky Rahmani min tefawut. Ferji'il basara hal tara min futur. Öwürläp, öwürläp gözle diýýär. Hudaý sen meň ýaratmaklygymda diýýär. Öwürläp, öwürläp gözle diýýär. Hal tara min futur. Hiç bir kemlik, källik görýäňmi diýýär. Thummerji'il basara kerreteýn. Öwürläp, öwürläp gözle diýýär. Ferji'il basara. Ha, gözüň diýe ýada gider diýe da, hiç Allah Taalanyň ýaratmaklygynda ta mu ýaňky atomdan tut ta ki ýedi gat asman, ýedi gat ýer hiç bir kemçilik görmersiň, gözüň ýadar gider diýe. Şo Hudaý, şo Allah Celle Celaluhu şoňa ynam etmeklik ki hemme zat şoň elinde. Allahu otam näme soňam näme? La ilaha illa hu diýe da. Dawa ştada başlaýar indi. Şol Pygamber Aleyhisselam wagtynda kafirler, müşrikler Allah Taala'ya inkarlary ýokmuş diýýär. Umum insaniýetde Allah Taala'ya bawer bar. Belli belli Firavun ýalak, belli belli Nemrut ýalak, belli belli zamanyň samsyk dährileri ýalak, molhetleri ýalak, ýa umuman adamzatlar Hudaý Taala'ň barlygyna ynamy bar. Şo butperestan Hindustanda hindular, hindu kafirler de Hudaýy bilýärler. Ýahudiler-de Hudaýy bilýärler, Mesihli-de Hudaýy bilýärler. Pygamber Hudaý sen wagtynda müşrik kafirler-de açyk Hudaýy bilýärler şolar. Ýöne nämede müşkil bar? Ine hem Kuran sünnet jemgyýetdir. Kuran gelipdir Pygamber Hudaý wagtynda, Aleyhisselam wagtynda Kuran gelmäpdir Allah Taala ba diýmäne. Şu olaň babarlary barmyş şoňa. Pygamberiň atasynyň ady näme? Abdullah. Manasy näme? Allah'ın bendesi. Ady Abdullah, Allah'ın bendesi. Haçan dünýeden gitýär Pygamberimiz dedesi? 25 ýaşynda dünýeden gitýär. Pygamberimiz dünýä gelip kiçijikmişdik da, şonda dünýeden gitýär 25 ýaşynda. Hop. Pygamberimiz de 40 ýaşynda pygamber bolupdyr. Ýani özi 65 ýyl öňçe Pygamber Aleyhisselam pygamberiň üstüne öňçe 65 ýyl öňçe atasynyň ady näme? Abdullah. Allah'ın bendesi bolýar. Şola Allah Taala bilýärdi. Onuň muşkiller nämişik? Muşkil şu la ilaha illa hu üstüne. La ilaha illallah. Ola Allah Taala bilýärdi ýöne Allah Taala'dan başga ilah bar diýerler demişdik-de. Şu sene Kur'an gelýär, La ilahe illallah diýär. Ýok, ilahi Allah Taala'dan başga diýär. Ol Allah Taala'dan başga ilah. Ilah diýerler näme? Laýyk ibadat. Allah Taala'dan gaýryny ibadat etseň bolýar diýerler demişdik. Allah Taala'dan gaýryny ibadat etseň bolýar diýer demişdik. Allah Taala'dan gaýryny itaat etseň bolýar Hudaýyň tersine diýer demişdik. Allah Taala'dan gaýryny muhabbet edip Hudaýdan göňe tutsamışdyk diýer. Yslam gelipdir näme diýipdir? La ilaha illallah. Allah Taala'dan başga laýyk ibadat ýok diýe. Laýyk itaat ýok diýe. Pygamber Hudaý sen wagtynda şol müşrikler muhtelif teýfde fakat araplar däl, gapdalda mesihide de bar. Gapdalynda ýehudiler de bar. Şola öz botlaryny ilah bilerlemişdikler. Botlary daş. Men o awaýyl özüm Kuran okuýardym. Ana şu tefsir Kabulin, aý näde kim? Şu tefsir Kabuli bolýar, şu 5 para 5 para. Hom özüm şunu okuýardym bilýän. Kuranyň farsi terjimesini okuýardym. O şonda men fikir ederdim öz özümden, şu müşrikde kafirler daşa Allah diýýärmi ka diýerdim ha men. Görsem olar soram ýok, beýle däl, şu olar da Allah Taala ynanýar, biz de Allah Taala ynanýarys. Ýöne olar Allah Taaladan başga laýyk ibadat bar diýipdirler şolar. Allahdan başga ibadat etseň bolýar. Daşlar ibadat ederlemişdi. Daşlar kim? O geçen adamlaň, ýagşy adamlaň müjessemeleri. Şu daşa däl, ha, müjessemeleri şolaň ruhy gelýär, bir zat etýär diýip, şoňa ruku ederlemişdikler. Şoňa secde ederlemişdikler. Şoňa damak çalarlamışdikler. Şoňa şu suratynda ýalbararlamışdikler. Şoňa diýerler ibadat diýýär. Allah Taala'dan gaýry şola laýyk ibadat bilerlemişdikler. Mesihile İsa aleyhisselamy laýyk ibadat bilermişdikler. Öz ulamalaryna ibadat ederlemişdikler, Yahudiler. Öz kıssis, keşişlerine ibadat ederlemişdikler. Ne manada? Şeriatın tersine de bir zat buyurdu, şonuň diýeni ederlemişdikler diýe. Şuňa diýerler ibadat. Otam yani etjek bolýanym dawa şuň üstüne. Jo la kaha wo la huwa diýe. Wo lami isme la huwa. Juz la huwa, kul la huwa, perkiya huwa, Allah huwa. La ilaha illallahny düşünseň, yani. Özüňi Hudaý Taala bilen hökmüniň arasynda hiç dawaň bolmaýar. Jollaka wallahu wa. La diýdiň, şu laň özi kenara sowulýar diýdi. Iqbal näme diýýär? Iqbal. Iqbal Nahwi rahmetullahi aleyh. Çünki guýam musulmanam bilersem, asıl şunu düşünseň bar, hem eliňe öýdýär. Çünki guýam musulmanam bilersem, çünki danem muşkilate la ilah ra diýýär. La ilaha illallah muşkilaty bar diýýär. Çünki guýam musulmanam bilersem, näme diýip? Hem musulman, musulman diýýär, bir ýan sandyramzak ýöne. O näme diýýär? Çünki guýam musulmanam bilersem, Çünki danem muşkilaty la ilaha ra la ilaha illallah diýende şu muşkilaty bar. Kime? Düşünen adama. Düşünen adam muşkilaty bar. Adi bin Hatim Mesihi. Musulman bolýar. Ol, ol Arap Mesihi. Biz türkmendäki Kuran Arapça gidip öwrenip soram düşüner ýalyk ýok. Olar Arap Mesihi, Kurany düşünýärler özleri. Onsoň Kuran okyman durýar, musulman bolýar, bir para, iki para, üç para, bäş para, ýedi, dokuz, on, on, on bir, Sure-i Towbäň 31-nji aýatynda baranda durupdyr şo. Näme diýip durupdyr? Hudaý Tagalaň şul aýdany mesihileň hakynda şo, ýehudileň hakynda. Hudaý Tagala şul aýdany töhmet diýipdir. Kime? Biz mesihilere. Ol mesihi da, Biz Mesihilere töhmet. Näme töhmet ol? Onda Hudaý Tagala şada diýipdi ki biz Mesihile Ýehudile öz ulamalymyz ybadat etdik. Biz ybadat edemzak diýýär-de. Pygamber Aleyhisselam ýanyna gelipdir, ýa Resulallah diýipdir. Şu Kur'anda şu bir kep bar. Hudaý Taala Sure-i Towbäň 30 31-nji aýatynda diýipdi, Ittehadu ahbarahum olar tutundylar öz ulamalaryny we ruhbanahum öz keşiş, ýa şu zamanyň sada terjime etjek bolsam, pirlerini. Ittehadu ahbarahum tutundylar ýehudiler, mesihiler öz ulamalaryny. We ruhbanahum öz rahyplerini arbaban min dunillah Allahdan başga Rab tutundylar. Ýani Allahdan başga şo ulamalary ybadat etdiler diýdik da. Allahdan başga şolary ilah tutundy diýip aýtdygy. Ýa Resulallah biz ulamalary ybadat edemzak diýel da. Şu diýe bize töhmetçi diýe. Pygamber Hudaý şoňa näme diýipdir? Meger siziň ulamalaryňyz şerigata ters hökümler berenlerinde şu palan tagsyr, palan ahun, palan alym diýip, şoň sylag-hormat derekli, şolaň aýdanyna görä bolmadyňyzmy? Bolduk, ybadat etmek daşy diýipdir. Şuňa diýerler elah tutunmak. Ony günä etmeýän ýok, hata etmeýän ýok. Allah Taala Kuranda Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Taala toba etýänleri gowy görýär diýipdir-de. Ynsan hata etýär, toba etsin. Hakkun nas bolýar, toba etsin, hakyny eda etsin. Enesiniň göwnüne degýär, günä etýär, toba etsin, enesiniň göwnüni görsün. Aýalyň göwnüne degýär, Toba etsin, aýalynyň göwnüni görsün. Adamsynyň nahak göwnüne degýär, toba etsin, adamsynyň göwnüni görsün. Bu ynsanda bolýan zat. Emma bu ne forum bir şerigaty defeläp, şony özüne bir sürgün aýlandyrmaklyk. Her kim bolsun. Pygamber Hudaý Taala hadysynda gelýär, nagat erkeklere Pygamber Hudaý Taala näme diýipdir? Abduz zawje diýipdir. Aýalyň minneti diýip Pygamber Aleyhisselam. Ne yapalım aýalyň minneti bolmaly? Aýal palan gejek, meh, palan içjek, meh, palan ekjek, meh, palan etjek, meh. Şerigatyň tersine aýalyň yzynda. Şuňa Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Abdu zawje, aýalyň minneti şo diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Biz onda göze biz kimiň ugruna gitsek şerigatyň tersine, gana şoň göwnüni görjek, şoň mana hem ýüregini aljak, gana şoň aýdanyna görä boljak, şerigata ters, şo biziň elahymyz bolýar. Şo biziň ma'budymyz bolýar. Şo biz ibadat etdigimiz şo. Kuranda iki ýerde gelýär. Eferaýte aýa sen gördüňmi? Men ol bir erkek zenanyke ittehada tutunypdyr ilahehu hawah diýe. Oň ilahi, ýani ibadat etýäni, ýani itaat etýäni hawah öz hahyşatlar diýe. La ilaha illa hawah bolugly Hudaý Taala. Gördüňmi şony? Şu ýaňky şo. Erkeginiň yzynda. Erkek näme diýse bolýar diýe aýal. Gaşyňy al bolýa, saçyňy kes bolýa, palan et bolýa. Allah adamymyň aýtýany şerigata tersmi ýa ters dämi, o bilen oň işi ýok. Tagsyrymyz aýtsa bolýa, Allah kitaba görämi ýa dämi, o bilen işi ýok. Nefsine görä. Näme, i halan wagty ýatjak, halan wagty ýatjak, halan wagt turjak, halan iş etjek. Nefsine görä, nefsine haý diýenak, bilýäňmi? La ilahe ýok elahi illallah diýdiňmi? Ygtyýar ýok bizde. Ygtyýar ýagny sawdyň da. Men elahym Allah diýýäň. Ýagny men laýygy ybadat şony bilýän. Laýygy etaat da şony bilýän. Laýygy muhabbet de şony bilýän. Men şoň tersine ýaşaýyş gurmaýan. Men şoň tersine sürgün ilerlemeýän diýip aýtdygyň. Kimiň şerigatyň tersine o-da Şerigatyň tersine kimiň diýenini edip, atly günä bilen ýaşasaň parh etmeýär, nebsiň bolsun, parh etmeýär zenana adamsy bolsun, parh etmeýär adamsynyň marahym zenanasy bolsun, parh etmeýär obaň palan tagsyry bolsun, parh etmeýär şoför marahym şeýtany dostlary bolsun, şoňa haý şol ugurda şoň lä ilähä illä aýal, lä ilähä illä är, lä ilähä illä dost, lä ilähä illä falan ahun şu ýerde. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Onu dawa başda-da başlaýar-da. La ilaha illallah diýdiňmi? Ýani Allah Taala başga laýygy ybadat ýok. Diňe şoň ybadat etmeli, ybadat etmeli, ybadat etmeli, diňe şoň itaatini etmeli. Diňe şoň görä bolmaly. O näme diýip, hemme zat şoň elinde. Ýa patyşa mysal olduk da şeýle. Şu wagt Hudaý Taala ýakyn bize kim bar? Şondan kälek ýagşylyk etýän kim bar? Aýalyň şondan. Aýalyň bilen söhbet etjek bolsa, söhbet etjek boljaklar-da şondan. Ogul berýän-de şol, gyz berýän-de şol. Diliň aşagyndaky tüýkülik-de şondan. Iýýäň, içýäň, garýaň, myşlap durup gaýtýaň, arasynda gägirýäň, doýdum diýip galan bilen işiň ýok. Saýlaýan şol, peşew getirýän, terek getirýän, hemme külli wujudyň aýlaýan. Oglanjyk berýän, gyz berýän. Ekerançylyk ekýäň, eliň iki gykynyňa urup dursuň, näçe çykarka bilip. Ýagynyň şondan. Günüň şondan, gijäň şondan, hemme zadyň şondan. Şondan gönde kim bar ki, biz başga biriniň ugruna gider ýalyk. Bolýar. Onuň şu taýdan Allahu la ilaha illahu. Allah şu zat ki şondan başga laýyk ibadat ýok. Diňe şoň ibadat etmeli. Şuny düşünende näme bolýar? Şuny düşünende günäkär bolanyňy bilýäň. Aňyrdan aýal gelýär, nebsiň isleýär gözlemeklige. Hemme kişiň nebsi isleýär gardaş. Ahun molla garaçysy ýok, oň nebsi Hudaýda goýan zat şo. Nebsiň isleýär gözlemekligi. Nebsi ýaradan isleýär ki gözlemesinligi. Hadysda gelýär-de, haýsy bir adam iki öwünden biri çykýar, aýal çykýar. Onsoň şol aýaldan Allah Taala razy bolsun diýip gözüni ete oklasa, Allah Taala şoňa ybadatynyň tagamyny datdyrar diýýär. Rükuda, seždede we şoň ýüregine-de salar diýýär. Şo taýda meni Allaň razyçylygyny gözläp, şu gözüň namähremden sawaldyň derekli şu ybadatyň lezzeti saňa berilýär diýip diýýär. Ýüregiňe-de geler diýýär. Şo taýda nebsiň islegi bar. Ilahyň Allah bolsa ete oklaýaň. Ilahyň nebsiň bolsa paýhassyz. Bu dälde bir käde günäkär bolmaň gürrüň däl. Ol insanda bolýan zat. Hazreti Ali radıyallahu anh sorapdyr, Ya Resulallah, gözüň namähreme çaýa diýipdir. Ya Resulallah, Ya Ali diýýär. Al awla leke. Awwalkyň aýby ýok diýipdir. Sen birden gözüň çaýa. Eme öwürläp gözleseň, ertir kyýamat güni gülläni eridip gözüňe goýarlar diýipdir Hudaý saklasyn diýýär. Eliňe sübşeçik degende heýwaý diýip, iki-üç gün patlap gelýär o. Gülläp edip duran gülläň göze goýsa bilýän, sen adam şoda näpar çygyrar. Oňa da sada şi, gürrüň şi, la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. O hem 24-nji aýat. We de zenana muhabbetiň bolmaly, ogluňa şoňa muhabbetiň bolmaly, ataňa, eneňe, dostuňa, hemme kişiňe. Bu bir insanda bir tebigy zat, bir bar zat. Oglan uşakda gowurylýan zat, öý, ýer, ýurtda gowurylýan zat. Emma şyla Hudaýa garşy dursa, ýa şyla biz Hudaý Tagalaň ýoluna alyp galjak bolsa, şo tada eger Hudaý Tagalany öňe sürmesek, Allah Taala bize Kuranda pasyk siz, men Allaň aýdanyndan çykygylsyz diýýär-de. 24-nji aýat Sureýe Tawban barda okyň. Allah Taala 8 zat sanaýar. Kul in kana abaukum aýt Resul Hudaşy ýaranlaňa in kana abaukum sahabalar şondan gaýdypdyrlar Irana garşy, Ruma garşy, näme mesligine gaýdypdyr mola. Mekgede iki rekat nefil namaz okysaň 100 müň rekat sogaby bar. Medinede iki rekat namaz okysaň 50 müň rekat sogaby bar. Güne Mekgä gidamaly, güne umra edamaly, güne haç edamaly, günde Pygamber Aleyhisselam ziýaratyna baramaly, Esselamu aleyke ya Resulallah diýamaly. He? Şolar äpbet ne işiň aýtdy şolar? Şoňa da şondan aňyrda başga hökümler bar. Hudaý tarap çykmasaňyz azap berer diýipdir. Bilýärmi? Kul in kana abaukum aýt Resulullah ýaranlaňa in kana abaukum eger atalaňyz we abnaukum oglan uşaklaňyz we ihwanukum doganlaňyz we aşiretukum taýfaňyz we amwalun iqtaraftumuha kesp eden ýygnan mallaňyz we tijaratun tahşawna kesadaha ol bir tijaretki gorkýarsyňyz şu kesat bolmaklygyndan We mesakinu tardawnaha gowurýan jaýlaryňyz şu sekiz zat ahabba ileýkum gowrak bolsa dusdaş seniräk bolsa minallahi we rasulihi Allah bilen pygamberiň hökmünden we jihadin fi sebili gitmeli Irana garşy Ruma garşy şu ýaň sekiz zat sizi jahatdan alyp galasa feterabbasu Allah taala gözleşiň hatta ýatiyallahu bi emri ta ki Allah azaby bilen gelsin diýe. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýat etmez diýýär. Sekizden geçmeseňiz Hudaý sizi fasykdyr diýipdir da. Nirede geçmeli fark etmeýär. Kul in kana abakum atalaňyz. Ataň bir zat diýe şerigata ters. Ene ataň göwnüni görmeli dogry. Ani şükürli we li walideyk diýýär Hudaý Taala. Men Allaň şükürüni et, ene ataň da şükürüni et diýipdir. Şu ikisiniň adyny bileje getirip öz adynyň gapdalyndan, emma ene ataň saňa şerigata ters buýursa, We in jahadaka sure Lukmanda gelýär. Sure Esrada da gelýär. Kuranda üç ýerde gelýär. We in jahadaka eger ene-ataň talaş etsele, ala an tuşrike bi, men Allaha şerik getirjek bolýarlar. Ma leysa leke bihi ilm, fela tuti'huma. Şerigaty döwdürjek bolýarlar. Yslama ters eneň-ataň diýenini etdirjek bolýarlar. Allah Taala fela tuti'huma diýenini etmeksiň diýipdir. Ve sahibhuma fid dunya ma'rufa. Ene-ataňa gaharlanmak hakyň ýok, sögmek hakyň ýok, idirdetmek hakyň ýok, atan üf diýmek hakyň ýok. Ýöne şerigata ters, şoň diýeni etmek hakyň ýok. Fela tuti'huma ve sahibhuma fid dunya ma'rufa. Ileýye merji'ukum diýär Allah. Men Allaha garşy siz ene, ata, ogul öwrüp geljekdirsiňiz diýär. Feyunebbiukum bima kuntum ta'malun. Şo taýda eden işleriň habar bererin diýär, bilýäňmi? Şo taýda kul in kana abaukum. Eger atalarymyz Ene-ata şerigata ters buyursa, bagyr men kakam bolsun-da. Ha, şoň diýeni şerigata ters. Essalamu aleýkum diýip, asyl diýenini etmeli däl. Wa abnakum oglan şoň. Wa ihwanukum dogan, dogan gowy zat. Doganyň urşupdyr hem haýaň bilen. Sen ne bilýän tagsyr doganyňda. Doganyň ilerleseň şerigatdan. Wa azwajukum zenanaň, zenanaň urşupdyr zenanaň hem saýasy bilen. Heý, ara bir gürrüň çykypdyr. Bilip duň ki, hak seň aýalyňda de, aýalyň tarapyndan çykyp özüň tarapkeşi etseň. Wa aşiretukum taýfaňyz, ýolma taýfa urşupdyr, bilip duň nahak urşupdyr. Taýfam diýip ilerleseň. Heý, Hudaý Taala näme diýýär? Fasyk siz diýýär, bilýäňmi? Şu taýdan şol la ilaha illallah şo. Allah Taala başga laýygy ibadat ýok, laýygy itaat da ýok, laýygy muhabbet ýok. Hemme zatdan şo göňde. Wellezine amanu iman getiren adamlar göre hakyky iman bar da. Olar dille bar iman. La ilaha illallah Muhammed Resulullah. Peygamber Aleyhisselam wagtynda şu ady musulmanlar barmyş da şu taýda. Peygamber Aleyhisselam şolaryň musulmançylygyny görüp narahat bolýan. Narahat bolýar. Ne narahat bolýar? Musulmançylyga ters işler etýärler. Heleýlere metele oklap, muzahym bolup, ýene bir zat edip. Hawa. Allah Teala pygambere teselli berýär. Peygamber sallallahu Allah Teala teselli berýär. Ve la yahzunkellezine yekuluna bi ayet owadan ýazymy şenak. Ve la yahzunkellezine ya eyyuhar rasul ey peygamber la yahzunke sen narat etmesin. Ellezine yusal ellezine yekuluna olar iki aýtýarlar amanna bi afwahim agzlary bilen iman getirip diýip aýtýarlar. Ve lem tu'min kulubuhum ýürekleri iman getirenak getirenak diýe. Ýürekden ynanarsa seni diýe da. Dil bilen iman getirip islama ters ýaşap musulmanlara izzet berip musulmanlara at dakyp berile la yahsunke Muhammed Mustafa sen narahat etmesin diýe da. Sen narahat etmesin. Şu taýdan göze Allah Teala Kur'an'da imanly adamlaryň sypaty aýtdyr. Wellezine amenu olar ki iman getiripdir her erkekden çyn iman bam hawa eşeddu hubben lillah hemme zatdan beter Hudaý Teala bolýar diýdi. Ýene Allah Teala rezaýeti derekli adamyň göwnüni görmeýärler diýdigi. Hudaý Tealany gawurmaklyk gel mesjide mesjide ogşamak däl. Ýa Kurana ogşamak däl fakat. Bilýäňmi? Hudaý Tealany gawurmaklyk etaatynda bolmaklyk, diýenine görä bolmaklyk. Wellezine amenu olar ki iman getiripdirler. Hakyky iman barmy? Eşeddu hubben lillah. Hemme zatdan beter Hudaý Tealany gawurýar. Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym. Gadym türkmenler hem nakyl edip çykarypdyr şoň kakam. Näme diýýärler? Gewün gören jennet görmer diýipdir. Gewün gören jennet görmer diýýär. Öz hakyňda-da şeýle bolmaly-da. Nefsiň isleýän, islemeýän zatlary bar şerigat ugurda. Nefsiňe buýurmaklyk. Ýa nefsiň ulakan dawa nefsiň bilen. Peygamber Hudaý näme diýdi? Inne a'da aduwik. Düşmen trine düşmeniň ho Yahudi Mesihi diýmedi Peygamber Hudaý. Nefsu kelleti beýne jembek. Nefsiň diýe. Nefs diýerler näme şi? Içer ýagdaýda sen bunu Hudaý sen goýan ýagdaýy bar. Gawada gitjek bolýar, telekä gitjek bolýar. Şu telekä gitjek bolýan ýeri gysmaly. Özüň özüňe sögmeli bolýaň. Özüň özüňe gaharlanmaly bolýaň. Özüň özüňe garşy durmaly bolýaň. Ekbal näme diýýär? Nefsi to misli şotor hotperwer est. Düýe ýaly gäwşäp duran zat şo. Ýatsa turman bilenak. Iýse doýman bilenak. Halkyň aýalyny gözlemeden ýadaman bilenak. Nebsiň ugurda näme bolsa şol ugruna gitseň ol asam mana kül ynsan belli etýärdi özüne. Nefsi to misli şotor hotperwer est. Hotperest u hotsevar u hotser est. Merd şo awer zemame u bekef ta şewi gowher eger başy xezef. Nefsi to seň nefsiň He dünýalak gäwşäp duran zat diýýär. Nefsi to misli şotor hotperwer est. Hotperest özi. Öz diýenini etjek. Hotsewar u hotser. Mert şo erkek bolla awer zemam u bekef. Nefsiň yrşmesini eliňe al diýýär. Ta şewi gowher eger başy xezef diýýär. Halk sen bihuda görse görer, emma Hudaý Tagalaň ýanynda sylagly bolarsyň diýýär. Her kim ber hud diýip ferman eşewan. Bir adam özüne birip bilmän, o namaza turup bilenak. Namähremiň salam berende dogry dälini bilip dur, edip bilenak. Haramdan gaçyp bilenak, gyýbatdan gaçyp bilenak, töhmetden gaçyp bilenak, haka durup bilenak, haka şaýat bolup başaranak, haka hak diýip başaranak. He? Her kim ber hud diýip ferman eşewan, mişewet ferman fazilet digaran. O dige o hem ol yzyň, onuň munuň yzyna düşýär, bilýäňmi? Onsoň şu taýda nefs, nefsiň ulakan dawa nefs bilen ýaly. Allah Teala Kuranda "Wes-semai wet-tarik" diýip iki zada kasam içipdir-de. Hamana. "Wellezi iza yagşa wen-nahari iza tejella" näçe zada kasam içipdir. "Wet-tur we kitabin mestur fi rakkin menşur" Wal-beýtil ma'mur näçe zada kasam içipdir. Emma yzyn, yzyn, yzyn ummy zada kasam içen ýeri nirde? Sure Weş-Şemsde. Ahyrkyda näme? Nefsiň gürrüňi. Weş-şemsi we duhaha, wal-kamary iza talaha, wen-nahari iza jellaha, wal-leýli iza ýagşaha, wes-semai we ma banaha, wal-ardy we ma tahaha, we nefsi we ma sawwaha. Ummy zada kasam içip Hudaý näme diýýär? Nefse diýýär, fe-elhamaha Ilham etdik diýýär Hudaý Teala ynsanyň ruhuny, nebsine fujuraha, telekä gitmekligini we takwaha, Hudaýdan gorkmaklygyny. Indi ygtyýar biziň elimizde. Yrşma biziň elimizde. Ikisi biziň wujudymyzda bar oň. Kad aflaha. Gat'an nejat tapdy. Men zekkeha. Nebsini arassalan diýýär. Günäden. We kad khaba men dassaha. Gat'an betbagt ol adam ki, nebsini günä bulaşdyrsa diýýär. Ulakan duşman nebsimiz diýýär. Elbetde bu zatda bolmaýar. Nefsiň terbiýesi, adamyň düzelmekligi üç zat bilen bolýar. Bire doga etmeli. Ýa Rabbi Alla meni hidaýat et, Ýa Rabbi Alla maňa paýbend et, Ýa Alla maňa towfyk ber, Ýa Alla palan günä bar terk edip bilmän on. Ýa Alla diýip şo Ýaradanyň özüne ýalbarmaly. Ikilenjende gawy adamlar bilen gezmeli. Hudaýlykly adamlar bilen gezmeli. Hudaýlykly adamlar bilen gatnaşmaly. Üçünjiden teleke dostuna görän çekmeli. Şu üç zat bizde bilen bolsa biz gün-gün düzelýäs ýene. Onsoň gürrüň şoňsuna. Alif lam mim. Allahu la Allah şol zat ki Allahu la ilaha illa hu Allah la ilaha ýok ma'budi illa hu meger şol el hay Allah ki diri. Biz de diri emma Allah Taalanyň diriligi ne forum? Ol hemişe dirdi. Ve tevekkel alel hayyillezî Tewekkül et şol diri ki la yamut hiç ölmeýär. Ýa la ilahe illallah hakyny ýene bir zat çellemek ýokdy. Muny ulukam gürrüň şu. Biziň öz musulmançylygymyz bolsa babajan. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Sen bir adam ki hem sen bilen dost, hem seň duşmanyň bilen dost. Hiç wagtda şu dostlugy kabul etmeýär. Näme diýýäň ýaşuly? Sen bir-birine gezjek, gatnaşjak. Sen bilen dost, seň duşmanyň bilen dost. Şo bilen gezersiňmi? Ebet gezmersiň. Indi bar göre Aýatul Kürsiň ijagazynda la ikraha fid din barda. Aýat Kürsiň ijagany oky. Göre iman şi. Femen yekfur bit taguti. Her kim taguta köfr etse, şerigata ters adam bolsun, ters. jemaat bolsun, şoňa biz biziň kabul etmeýäs. Olardan küne gewrän çekmeklik. Femen yekfur bit taguti. Tagut diýenleri Hudaýa ters zada diýilýär. Fark etmeýär, ahun bolsun, molla bolsun, hemsaýa bolsun, dogan bolsun, ene bolsun, her kim bolsun. Femen yekfur bit tagut, her kim taguta küfür etse, ve yu'min billah, Allah Teala'ya iman etse, fekad istemseke bil urvetil vuska. Gaýym tutgyn şo tutugulýar da. Gaýym tutgy näme? Öňçe küfre bi tagut gerek, şerigada ters zady kenara goýmaly. Şerigada ters gözleýän zatlarymyzy kenara goýmaly. Şerigada ters ha mamlamyzy kenara goýmaly. Otam dine ýapyşmaly. Otam şo gaýym tutgy diýýär, bilýäňmi? Fakat istemseke bil urwatil wusqa lam fisama leha. Hiç oňa gyrylmak ýok diýdik da. Oň yzyndan Allah Taala näme? Allahu weliyyullezine amanu. O şu imana gelsek bara, wede ýaňy aýtdym hata etmeýän ýok. Hata her kimde bolýar. Gürrüň şu günäkärçilik bilen atly ýaşamaly. Günäkärler bilen atly ýaşamaly. Şerigata ters atly ýaşamaly. Osam şu tertibe girsek, Allahu weliyyullezine amanu. Allah Taala şu iman getiren adamlaryň welisi, serperesti, iş dogurlaýany. Näme çekýär Allah? Yuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur. O ýüregindäki garaňkyçylyk, garaňkylyklar bar, ýaşaýynda garaňkylyklar bar. Gün-bugün şol öwe gitjek. Kim? Hudaý Taala öwe oturjak şony. Wellezine keferu kafir boldular. Hem Hudaý razy etjek, hem Hudaýyň duşmanyny. Ol Yuhrijuhum minen nuri ile zulumat. Gün-bugün nury iman ýüreginden sönüp gitýär. Şo soňra ahyry bir iman gitmekine sebäp bolýar adamlaryň. Ondan şu da aýtjak bolýanym, iňki muhim mesele şu ýani. Şuny belliň etmeli. Aga hadysda gelýär, inne Ibrahim lemma ulqiya finnar. Ibrahim aleyhisselam oda oklananda lem yekum fil ardi dabbatun illa atfaten nar anhu. Tamam heýwanlar şu ody söndürmeklige talaş etdiler diýýär. Meger gaýral wazag diýipdir. Paşlak bar, paşlak. Şu paşlak üfleýän ha gelip. Bäzi rowaýatlar gelýär, garlawaç gelip suw guýardy, paşlak gelip üflärdi diýýär. Paşlak üflände näme, üflemände näme? Garlawaç suw guýanda näme, guýmanda näme? Ýöne o-da şu heýwan bolup, hatyn belli edipdir. Ýolun belli edipdir. Men suw guýýançy, Ybraýym pygambere kömekçi. O-da üfleýänçi bolupdyr-da. Biz-de şu suratynda hatymyz belli etmeli. Hazreti Aýşanyň hakynda hadys gelýär. Rawi riwayet edýär, Dehaltu ala Aýşete diýýär. Hazreti Aýşanyň ýanyna bardym. Feraaytu fi beýtiha rumhan mawdu'an. Oham gördüm de birden neýze öýüň gapdalynda diýýär, goýguldy diýýär. Onda ýa ummul mu'minin, ma tasna'ine bi hada bi neýze nämeňki diýdim diýýär. Onda bölen paşlak öldürýär diýipdir. O ne forum? Onda Pygamberden şeýdi şeýle. Ýa Ibrahim pygamberiň gürrüňini aýtdy diýýär, şo üflän şo, şony öldüriň diýip diýýär. Hadysda-da gelýär, paşlagy öldüren diýip, bir urup öldürmek bar, iki urup öldürmek bar, üç urup öldürmek bar. Şoň aýratyn-aýratyn sogaby bar. Paşlagy öldürmelinden adam zada zerer berýän zat özüne. Bir wagtda bir gabada bir zada çekdirmäň içinde gaçar-da, onda bilmesele adamlar ýa-da sag-aman gyryp geti hemmesini. Şo jüre bir semmi bir zat diýýär, bilýän, semmi bir zat. Gürrüň şoň üstüne. Onsoň aýtjak bolýanym sözüň gysgasy, ýani hatyň belli etmeli la. Men la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah görä bolmaly. Namazda ýaňy şu oturyp başda näme diýdik? We nahla o ýaly rahat etjek, we nefsuke terk etjek kimi? Men ýefsürk ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyr sa. We şerigata ters adamlar bilen Akgajan da wakgajan bolmaly. Her bir zat bolsun, fark etmeýär. Bedgat bolsun, arak bolsun, şerap bolsun, her zat bolsun. Şerigata ters gelýän adamlar bilen gezmelide. Salam aleýkum we aleýkum esselam. Mejlise soramana bar. Garga bolup elinden gelýän kömegi et. Oňalaryň myrady ýok. Ýöne gatnaşyp, oturyşyp, turşup günäkärler bilen bile bolmaly däl. Bolsaň näme bolýar? Ýa sen şony düzeldersiň, ýa o seni haraplaýar-da. Birden biri bolýar. Alif lam mim Allahu la ilaha illa hu Allah la ilaha illa hu şol zat ki şondan başga ýok hiç bir ma'budi el hay Allah ki diri el kayyum alem jahan saklap duran şu şu Hudaý yani şu beter mehriban yani ajib bir zatdyr bilýän Hudaýyň özüni özünden islemeli la Fefirru ilallah diýe Kuranda Allah garşy gaçyň diýýär-de. Sen şu It seni kowalasa yzyňa gaçýaň. Ýylan kowalasa sen yzyňa gaçýaň-da. Dostuň seni kowalasa yzyňa gaçýaň. Emma Hudaýyň özüne garşy gaçmaly. Özünde oturda dili, ýa Allah maňa kuwwatly iman ber, gawy ahlak ber, gawy zenana ber. Şu hemme zadyň Hudaýdan dilemeli. O arada bir tane Kadir Hacı Nemani bar. Men dostum. Ýaňky gargysy. O oň öýüne bir gün syçan giripdir. O ir wagtyň gürrüňi. Onda mollama men näme etmeli diýdi. Men doga etmeli diýdim men. Gül dosam. Syçan doga etmelimi diýdi. O hem Pygamber Hudaý sana aýdyp durýar diýdim. Kewşiň köjügi de gyrylsa Hudaýdan dile diýipdir Pygamber. Kewşiň köjügi de gyrylsa Hudaýdan dile diýipdir. Öýe syçan giripdir. Mana çykaran tomaşan eken, oturda doga et. Ýa Allah towfik başyny çykaraýyn meni. Bir zadyň ýitýär-de hamana, zat tapmaýaň. Kimden dilemeli? Hudaýdan dilemeli. Hadys bar, Pygamber Hudaý öwredipdir. Sen bir zadyň ýitýär. Inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati we akhlufni hayran minha. Şony okyda aýlan ýer öýüň içine aýlap, aýlap, aýlap etýändir şeýle. O Türkiýede bir gün Türkmenistançy bir maňa zeň internetinden habarlaşdy. Näme şeýle şeýle men ştada bir gawy bolsun zat etdim, onda men aýal edip aldym, indi şu aýal ýitirdi, indi muňa näme etmeli diýdim. Aýalym ýitigil diýdi. Nirä gideni bilemok, çykyp gitdi diýdi. Men ne diýdim? Pygamberimiz bir zadyň ýitenine şuny öwretdi, bolmasa sen şuny okýa diýdim oňa. O näçe gün soň habar berdi, aýal da tapyldy diýip. Hawa, aýalyň da ýitse şuny okýasaň boljak ýa. Yani şu ýaradandan bize hiç kim mehriban ýok haýygatynda. Näçe dagy bol gürrüň berip duran bar? Näçe? Bolupdy da menden onda. Ha, yzyna aýdarjakdym men. Nagt wazmette taýýarlap goýdum men. Aýdyp bereýin. Ýa şu menden bolar. Allah sen nesip inşallah. Allah sen ömür bersin. İnşallah ne ýene bir jelesemiz bar. O maňa da gurbanlyk Allah sen nesip etse bolar. Gurbanlykdan soňra inşallah ýene bir bir hafta onun gezer. Dogan gardaşy barmaly ýerler inşallah. Ondan soňra men başdan kelasa başlarım. Assalamu aleykum ve rahmetullahi berekatuhu.